Kıbılam, köngül küýsegim. Ýatlama. Awtory Keyik Umarova. Her sawada ilki bilen seniň diwardan asylygy duran surat tak keşfiňde nazar meglenýär. Şol pursat gyýdyň sagaman öwreni şükür edýän mysaly mehirli gözleriň nurlanan ýaly bolýar. Işe uğrayan wagtymda da seniň ýadygärlik galan suratyňa bakyp şu günümiň şowly bolmagyny, sagaman işläp gelmegimi dilek et Kıbılam. Ruhum gollasyn diýip kapydan çykýaryn. Begençli günlerim boşlap, jansız keşfiňe buýsançly baktym. Tehel göwnüm döwülse, gözlerimiň owasyny ýaşa doldurup senden medet gözleýärin. Saňa derdim egzip, köňlüm rahatlyk tapýar. O ynha indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri şol bir akymy bilen gaýtalanyp dur. Bu ne hili beýle bolýaka? Ayatda diýirken, aramyzda gedip ýören wagtyň näme üçin seniň bilen oturup uzak gürrüň etmedim käm? Bu meniň günäm bilenmi? Ýa-da seniň dymma häsiýetiňdenmikdi? Çağalykdan saýlanyp, ähli zada akyl ýetirip uğranymdan bäri seniň aramyzda bolup, ine gana çaýnahar edineniň, gürrüň edip oturanyň hiç ýadyma düşenok. Sen mydama işlidin. Owu hojalygy uğrundan işlän soň, ir seher biz uykudan oýanman kak gidip, gije süýji uyka gidelmezden soň hem öýe dolanardym. Deň jalyş günüň ýok diýen ýalydy. Öýüň ownyk işleri, üç çağanyň aladasy ejemiň boýnunady. Oňa ula ýaldygynym kömekleşerdi. Ulalandyrdy. Soňra bir neme giçräk uklagan boldyk. Şol döwürler akşam naharyndan soň okuw derslerinden öýe berilen ýumuşlary edýän wagtymyz sen işden gelirdin. Çaý çöregiňi iýip gündeligimizi gözden geçirerdin. Bizim üçimiz hem okuwa ökdedik. Şonuň üçin sapaklardan alan bahalarymyzy gowanyp, övgüli sözlerimi aýdaryňa garaşardyk. Sen welin gündeliklerimizi bedäp duran 4'lük, 5'lik bahalarymyzy görseň-de, öňkü bolşuň bilen olary ýygyna bererdin. Yüz gözüňde şatlyk, buýsanç görmezdik. Diňe oňat okaň diýerdin. Seniň hemme aýtjak diýjegiň şu iki jümlede jemlenen eken Kıbılam. Ýüreginde berç bolup duran buýsançyňy, begençiňi daşyňa çykaryp bilmän ekeni. Ekin ekmegi, mal saklamagy gowy görerdim. Şonuň üçin mydama mellegimde eker ýaly dürli bakça ekinleriniň taýlama tohumlaryny tapyp getirerdim. Mellegimden tas ýartyny diýen ýaly ýorunja ekerdik. Ýaz faslynyň gelmegi bilen ýaňy maýsalan ýorunjalaryň uwjyny çyrpyp gutap pişirerdik. Sen gökli gutaby gowy görerdin. Ýorunja güllände howlymyzy üýtgeşik ýakymly iýit gaplap alardy. Howa sowap ýere ıgal gar düşýänçe giden pelin ýorunjasyny ormak bize iş bolardy. Göwnüme bolmasa şol wagt ýorunjalar gaty basym ötýän ýalydy. Ýaňy oran ýalysyň welin salym geçmän ýene garış sere bolup barýandyr. Owluk mallary bilen birlikde hojalygymyzda sagym sygyr hökman bolardy. Çünki sen her seher uly şakatyny doldurup süýt içerdin. Her näçe işli bolsaň-da, ekinleri ýydyk etmäge de, mallary garamaga da wagt tapardyň. Owadaşlarymyzyň arasynda seniň syly hormatyň ulydy. Adyň tutulan ýerde belent adam kärçiligiň, zähmet söýürligiň barada övgüli sözler aýdylardy. Edip bilseň, il güne kömek ederdiň. Ahmet aganyň gyýdy diýilse, bize de üýtgeşik nazar bilen seredilýän ýalydy. Bu hakykatdan da şeýledi. İş canlydyň. Gara zähmete gedek gelende janyň gaýgyrmazdyň. Seniň 1969-njy ýylyň aňzaklyk işini, Gyzylgumyň jümüşindäki çopan goşlarynda geçirendigini, ýaz günleriniň birine de iki ulak bolup gögüren gowaçylary halat etmek üçin egin eşigiň bilen özüňi suwa urup,
Yıkılan böbödüň öňüni aljak bolanyny owa adamlary soň-soňlary hem gürlüň ederdiler. Bu gaýrat ene topragymyza, ata watanymyza bolan çäksiz söýgü seni 1941-1945-nji ýyllaryň jeň meýdanlarynda hem sag-salamat alyp çykypdy. Uruşda bolan günleriň barada asla gürlüň etmezdiň. Sen gürlüň bermeseň-de ata watan, ene toprak ugurunda şerin janyňy orta goýanyňy çep döşüňe agyram berip duran söbeşçiň orden medallaryň aýdyp durdy. Belki seniň dymmalygyň, içiň hümledip ýörme häsiýetiň hem şol ganym uruşuň agyr täsiri bilendir. Gara başyň ýaşlykdan köp külpetleri başdan geçiren bolmaly. Biziň çağa kalbymyz onu duýmandyrda kakanjan. Yüzüň agyrat bolan soň biz saňa artykmaç söz gatmaga çekinerdik. Ähli aýtjak diýjegimizi ejemiň üstü bilen getirirdik. Bu çağa wagtymyz hem ulalyp aýry maşgaly guranymyzda da şeýledi. Yüzüňe dikanlap bir söz aýdanym ýadyma düşenok diýsem ýalňyşmaga mahmal. Diňi ýekejek edip. Mektep ýyllarynda meni bilokan oglunym gowy görüpdi. Ýöne sen biziň söýgimize garşy çykypdyň. Çünki ol oglanyň kakasy bilen haýsydyr bir işiň üstünde sözüň gadaşyp, araňyza tow düşen eken. Kapıdan gelen savçılar her gedek ejem gaýtarardy. Olar birinji gedek gelenlerinde ejem seniň düýüp götür garşydygyň mälim edip, gaýdyp bu kapıdan gelmezligi sargapdyr. Ýykylan görüşden doýmadan edip, savçılar ikinji gedegem, üçünji, dördünji gedegem geldiler. Seniň welin şol burun bolşuňdy. Gyýdyň ýüreginiň şol ýigit diýip urýandygyny duýsaň da, doňara daşy öwürlen ýalydyň. Olaryň bolşuna gaharlanyp, ejeme käýnerdim. O da öz gedeginde meni burup alardy. Ahir bir gün ýaryldyň. Şondan başga kimi diýseň diý. Olu toy tutup berjek. Ýöne olar gaýdyp gapymda görmäýin. Menim iýlim öňünde baş galdyryp gezmelidir ne? Onuň kakasy uly märekede yüzüme dikanlap, sen näçe garşy bolsaň da, gyýdyň meniň öýümi törün beder. Şuny men saňa aýdýan diýdi. Kakany namys astynda goýup giderin diýseň, ýoluň açyk, diýdim. Şol sözden soň men seniň aýak diýräp durmagyň sebäbini düşündim. Şonda menden göwnüň ynjan bolsa, bagyşly kyblam. Men hiç wagt, hiç kimiň öňünde seniň kiçelmeňi, mertebäň peselmegini islemedim. Şonuň hatirasyna hem ilki söýgimden ýüz öwürdim. Kyblam. Zähmet ýolunda dürli bedipelerde işläp, ýyl günüň arasynda başarjam ýolbaşçy, guramaçy hökmünde tanalaňsaň, ýaşaň soňunda da etrabyň uruş veteranlary geňeşiniň işini alyp barmagy inandylar. Her gün ertir ýer bilen arasaça geyinip, hasaňy tyrkylladyp işe ugrardyň. Dogrusy, ýyl günüň gepgürlüginden çekinip, biz seniň ol ýaşda işe gatnap ýörmegiň garşydyk. Bu barada ýyl arasynda syýlygly adamlaryň ýanynda gürrüň edenimde, şol iş onda ýaşaýşa höwes sürütip, ömrüni uzaltýan bolaýmasyn. Goý işläbersin diýdiler. Her ýylyň ýeňiş gününde eliňe etrabyň uruş veteranlarynyň sanyny alyp, sowgatlaryny gowşurmak üçin ýolu düşeningdäki buýsunçly keşfine syýlap, olaryň aýdanlarynyň ýerliklidigine ýene bir ýoly göz ýetirirdim. Ol sanyň kim-kimden azalmagy seni gaty gynandyrardy. Başyňy ýaýkap,
uzak wagtlap pikir içime oturardyň. Beşirli ýalkap daý ýoğulanda has gynandyň. Onuň bilen etrapda geçirilen çäreleri, duşuklary bilejek atnardyň. Ýalkap daý gürrünçil adamdy. Bile çay içýän wagtyňyzda onuň bir özü gürleýän ýalydy. Sebäbi sen diňe onu maqullaýan tersi başatyp oturardyň. 90 ýaşy tegelep panydan gitdim. Ýöne şol ýaşdady. Biz senin garranyňy duýmadyk. Uzyn boýuň egilmedi. Beýlik bükülmedi. Adarsyzdyň. Öz günüňi özüň görerdiň. Güneşli günlerde daşyşykda goýulan oturuşda töweregi syýlap oturmagy. Arasa howada gezim etmek gowy görerdiň. Dynç alyp oturan wagtyňda köplenç elini iýlen çöpçagaz bilen ýere bir zatlar çyzyşdyrardyň. Sen şonda näme ýazdyň kankam? Belki daşyňdan aýdyp bilmedik sözlerini ene ýere aýdansyň. Ýogulmadyňdan bir hepde öň men täzirlen gutlamagy bardym. Bedew ýylny aýal doganymyň öýünde garşy aldyk. Sen maňa golay oturdyň. Ýyllar gözleriň guwarlan bolmaly. Çöregiň ujundan bir döwüm bölüp saçaga bismillah etdiň-de saçakda näme bar diýip soradyň. Men täzir saçagyny beden nygmatlary sanap çykdym. Maňa özüm beräý diýdiň. Eline berilen kiçirek özüm hoşasyny işdämellik bilen iýen soň men ýene-de uzatdym. Gerek däl diýen manyda işaret edip ýa çekildim. Uzak oturman düşege geçip gyşardyň. Anha iň soňky edek seniň bilen diýdarlaşyp bir saçagyň başynda oturanym hem şol boly. Ýöne sen mydama meniň ýüregimde ediz kawlam. Telefonda gürleşen sesim şu wagtym kulagymda ýanglanyp dur. Şeýle gürlänigde sesim juda pes çykardy. Ýuwaş gürlerdim. Telefonda bilen ýaş ýigidin kyýaly sesim ýanglanyp eşdilerdi. Jaňlaşmak gowy görerdim. Özem saglyk amanlykdan soň hökman kemzadyň ýokmy diýip sorardım. Indi özümim garlyk müçesinden gädip uğramsoň senin bu aladaňy begenjimden ýüregim tolgunyp giderdi. Diýdelerim gözi ýaşa dolardy. Häzirim şol aladaňy mehriban sesini küýseýän ediz kakam. Ertir, akşam, suratda keşime garap, sen baradaky ýatlamalar bilen ýaşaýan. Göwnüme bolmasa, şu wagt men seniň bilen dirligiňdäkden has köp gürleşýänim ýaly.